Daşoğlu vilayatynyň Bollumtaş etrawynyň Gowdaq şäheriniň çäginde ýerleşýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan Türkmen Çarwak Suwut kärhanasyna dürli görnüşli adyk önümler öndürilýär. Önümçiligi häzirki zamanyň ösen isleglerine laýyk gelýän kämil tehnologiýalaryň ornaşdyrmagy esasynda taýýarlanýan ýaglar ýokary hil derejesi, düzümi taýdan zerur hem ýokumly maddalara baýlygy bilen aýratyn tapawutlanýar, hem de ila tarapyndan uly islegden peýdalanýar. Özümizde öndürilýän hem de gaýtadan işlenýän pagta çigdinden taýýarlanýan ýaglar, bereketli saçaklara berek berýän dürli tagamlar hem de milli naharlar taýýarlamakda hem işe gerekli we imkan bolanýan adyk önümleriniň biri hasaplanýar. Pagta füýmünden çykýan çigit zawodyň önümçilik ulgamlaryna gelip gowşýar. Milli iqtisadymyzyň ähli urlaryna şeýle utguşykly hereketleriň ýygyderliginiň saklanmagy netijesinde bu kärhananyň öndürjülük meçhuri gün saýyn ýokarlanýar. Halkara paragatçylyk we ynanışmak ýylynyň başyndan bäri bu ýerde arasy hem ýokary hilli pagta ýagy öndürilip tarp edilere ýetirildi. Kärhanaň umum meýdanyň aglaw bölüginde önümçiligi degişli bölümleriň bir näçesi ýerleşýär we ol bölümlerde 40-dan urak iş hünärmenler däkme çekýärler. Aýry-aýry urlardan düzülen bu bölümleriň utguşykly hem de ýygyderli hereket tutuşlugyna bir näçe batgançakdan ibarat bolup durýar. Ilki bilen desap gulgamda pagta çigidi galanysyz ýagdaýda gaýtadan işlenýär. Önümçülüň ikinji tapgyryna çigitler kuwatly enzamlarda gatylyp olardan ýag alınýar. Soňra bu önüm tehnolog taýdan araslanýar. Şol wagtyň özünde öndürilen önümiň düzümi anyk barlanýar hem de onuň hil derejesi ketgitlenýär. Diňe şeýle ýygyderlikdäki işlerden soňra önüm gaplama bölüminde dürli ölçegli gaplara gaplanýar. İşçiler gaplanan önümler göwrümine laýyklykda rezelemek, degişli mukdarda uly gaplara ýerleşdirmek işlerini alyp barýarlar. Zawodyň beýleki bölümleri hem işiň taýlaşyk hereketine goşulyp, üzmüksiz iş ulgamyny emele getirýär. Kärhanaň taýýar önümler bölüminde bolsa gaplanan ýaglar ygtybarly saklanylýar. Tebiği, howa toprak şertlerine laýyklykda ýurdun Demirgazyk vilayaty esasan pagtanyň orta süýümli görnüşini östürip ýeşdirmäge ýürütülýär. Şeýle görnüşli pagta çegidi ýag önümçiligine has kän ulanýar. Berkarar döwletiň täze ýamyň galkynşy döwründe bu kärhana häzirki zamanyň ösen talaplaryna laýyk gelýän kämil enzamlar bilen üpçün edildi. Bu ýerde öndürilýän dürli görnüşli önümler vilayatyň çägine daşardy hem uly meşhurlyga eýe boldy. Ýokary öndürjülükli tehnologiýalaryň ýygyderli ornaşdyrylmagy bilen tutuş kärhananyň önümçilik kuwaty ýokarlanýar. Bu ýerde däkme çekýän iş hünärmenleriň netijeli işleme we dyn almak üçin ähli şertler döredilen. Vilayatyň senagat önümçiligine münasip orun eýleýän bu kärhananyň işçileri türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagymyza hem de hormat prezidentimiz arkadagly gahrman terdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.